Türkiýede ýaşaýan Türkmenistan raýatlary size degişli siz üçin aýdýan kimlikleriniziň ýani oturma iziniňiziň wagty dolmadygan bolsa, dolmadyk ýagdaýynda da barlaň we barladyň. Men edil özümde bolup geçdi. Ýakyn günlerde pasportymyň dolmagyny 3-4 aý ba, ýöne men ýani kimligimiň dolmagyny 3-4 aý ba, emma iptal edilipdir. Näme sebäpden? Türkiýede ýaşaýanyň hemmesi bilýänler. Ýani sebäp ýa açyklama düşünürjek bolup duran ýok. Ýani biz türkmen, her ýerde de biz türkmen bolamyzsoň, şolar ýaly garaýaldarken bize ünsert duran, diňläp duran, kulakka bartyp duran ýok. Ýani daşary ýurtlar zatlar, görmedikler zatlar, habarsyzlar, ýani bärden bihabar adamlar zatlar. Ya Google'da degmek islenmek, ağalar, inler, doganlar. Bilmediğiniz yer hakda haýyş edýän pikiriňizi aýtmaň. Ýagny şöri, Türkiýe, Türkmenistan ýalak känwer tapawdy ýok. Şoň üçin wara, ýani günä türklerde dälmi ka diýen mene bizde günä bar, biz özümiz oňaramyz okştaýda da öz hakymyzy hukumy talap edip bilemiz o agamjan. Ýani eýtmelekeniň, beýtmelekeniň diýäňiz bolýan wara. Ya derro awkat tutmaly, eýtme o şähere geçmeli, bu şähere geçmeli diýäňiz. Var üçin o şähere göçmeli. Agam näme mamlalara geldiň maý bäri gul bolmaga diýip inson puluňda ýol kireň alyp gelin ýara howamy. Mydam adama paçaň ýani garabagır, ýani bir ütköşük zat ýok. Hiç adama o şähere bu şähere gidip edillik ýok, kwartira zaýat tutýan. Am giňerin gurrun edýäňiz, kimligiň pulunu berýän, barkada kimlige pul berýän nep, sen tölen puluny ýene berýär, ýene de gitdi 2 sesen başvuru ýapmaly. Ýa opşon problema da bilýärmi? Türkleri günäkarlanmak, men siz günäkarlanmak. Men türkmen halky, Türkmenistan raýatlary bolup biz günä bizde wadi pikir edýän, ýani diýjek bolýan adam günäni Türkiýeden hem gözlemäli, Orsetden hem Amerikadan hem Birleşen Milletler Guramasyndan hem dänim mara. Yani boynumuza alalyň. Yani günä bizde